Jelese dersi Süneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyukrim zayfehu ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyasmut. Ev kema kâle aleyhissalatu vesselam. Rawi rivayet eden hadisi Peygamberimiziň özünden eşidipdir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu. Bu taýda Peygamber Hudaýsalam Her kim Alla bilen kyýamata imany bar bolsa, şeýtsin diýipdir. Owalky näme hakynda? Men kâne yu'minu billahi wal ýewmil âhir felyukrim zaýfehu. Her kim Alla bilen kyýamata imany bar bolsa, pes şo imanly adama Pygamber sallam dessur beripdir ki, şol öz mimanyny sylasyn diýipdir. Miman bolup gelýär biri, hemşire ki şu wagt eken bir däne miman bolup gelipdir hop. Ýa seň öz öýüňe miman bolup gelipdir. Ohm şol mihmany sylamaklyk biziň boýnumyzda gaty bir gerekli zat. Näform sylamaly? Awwalky üç gün, eger aňyrdan bir myhman bolup gelse, awwalky gün, ikilenji gün, üçlenji gün şoň iýerini, içerini, ýataryny, turaryny has bir juda gawdan gawrak etmeli. Üç güne çenli şony bir has bir suratynda başdaky öz iýýäninden, içýäninden elinden gelýän bolsa parhlyrak edip şony sylamaklyk gerek. Emma hop işi bolup galypdyr indi dört gün, bäş gün, ýedi gün hop hemişe zol şform etmeklik kyn, öýdäkilere zähmet. Ondan soňram ýöne özüň bilen barabar edipdir şony şerh. Soňram seň atdy seň suratynda bir musulman doganyň ýalak bolup öýüňde geljekde bolsa, ondan soňram sen oňa bir edafar alada etmäniň bilen şu öz iýeninden iýdirseň, öz içýäninden içdirseň, ondan aňyrda bir günäkärçilik boljak däl adama ýene. Emma ondan bärde men kâne yu'minu billahi wal ýewmil ahir her kim Alla bilen kyýamata imany bolsa, Pygamberimiziň dessury fel yukrim zaýfahu. Şo näme etmek gerek? Mihmany sylamaklyk gerek. Hazreti Ali radıyallahu anhudan eşiden zatlarymdan bir zat meň gulagymda galygly. O bir ýerik myhman bolup baranda näçe däne şert etýärmişdi. Bir, öýdäki zadyňy basyryp goýma. Ikilenjiden, daşardan-da zat getirme, men geldim diýip. Üçlenjiden, maňa berýän zadyňdan-da öýdäkilere-de ber diýip aýdarmyşdy. Ol ýerde has forma şeraýat goýupdyr ki, näme diýjim şeýtýä, myhman jaýyny zähmete goýmajak bolýar. Bar zadyňy getir orta. Garyp näme, näme bolsa ortada garybyňky. Daşardan-da sen harja galyp, borja galyp, getirjek bolup oda galyp durma diýipdir. Bu içerdäkileri-de maňa berýän zadyndan içerdäkileri-de ber diýmekdir. Indi bu tada ýöne bir has sada bir tabşyrmaly zat bar. Mahsusan mollalara. Ol bir adamlar ki, şu biziň öz mejmuämize girip çykýar sulasa, musulman doganlyk taýdan Bir-birine muhabbet etýäs. Ştada bize bir jüdägäne bir mimarlar gelýär. Molana Ilýas rahmetullahi aleyh bir gün şi hadis okydy diýýär, ertir namazdan soňra, jemaat tebligiň başlygy. Otam soňram şi hadis okaýandan soňra aýtdy-da, Fekeyfe bi adyafillah diýipdi. Pygamberimiz şeý diýipdir, her kim Alla bilen kyýamata imany bolsa, öz mimanyny sylasyn diýipdir. Om Allanyň mimanlary bilen näce bolma bolar onda diýipdir. Ýa-da Allanyň mimanlary diýenleri ol bir adamlar ki hüjrä gelýärler. Ştak gelýän adam din nisbet bilen gelýär. Üç günlük halgaý zikr bolýar. Otam juma hamana bir ştada elhamdülillah ruhany Kur'an bolýar. Bärki günler suratynda şu malahim Terjime hadis bolýar. Çarşenbe güni elhamdülillah terjime Kuran bolýar. Hüjrä girip çykýan adamlar din nisbeti bilen gelýärler. Başga bir tada bir munasybat ýok. Doganlyk, gardaşlyk, tada men maşynym bar, motorym bar. Ha, başga bir mamla deýin. Ha. Tada men falan zat maňa berilsin hiç zat ýok. Fakat dini nisbet bilen. Onam şu taýdan biz öz başlyk kamany bir ussatlara bu mollalaryň biziň boýumyza şer'en wajyp şi. Biz aňyrdan gelýän adamlary sylamaklyk. Sylamaklykda iki form bolýar. Bir, ikramy maddy gerek. Tawanaýyň bolsa, şoňa Çaýyň gawjasyny, çöregiň gawjasyny, iýer-içeriň gawjasyny şo ýerde iýdirmelilen. Çünki şer şuny biziň boýnumyza goýupdyr. Öz mimanyňy sylamaly diýipdir. Bular Hudaýyň mimany. Bir adam bar seň özüň bilen munasybaty bar, öýüňe gelýär. Oň şo suratynda bar ahym. Sen bilen bar ahym nisbeti hanabadagisi bar, familiýasy bar. Sen şony sylamaklyk öz boýnuňa, biziň boýnumyza wajyp. Emma bu ýok, bu din nisbeti bilen gelip dur. We eger bu taýda sen din nisbeti bilen gelip duran adam sylamasaň, bu adam dinden zede bolýar. Ha, öldür Hudaý diýip bele diýýär, kän parhy-da ýok. Men gelemde diýýär, mobaýl oýnap otyr diýýär. Ha. Oglanjygym daşynda oýnap ýatdy diýýär, onda-da urup agratdylar diýýär. O şoňa meňzeş. Eger dini nisbet bilen gelýän adamlar diniň nisbetinde gelip bilen adamlardan bimähri görse, bimuhabbeti görse, biiltifaty görse, biteweccühi görse, şol adam näme etýär? Dinden zede bolýar. Oňşa taýda biz ki hüjräň içinde gezipýäs, hemmejemiz benisbet. Ştada molla bolmasaň-da molla şekilli biz. Hom şol aňyrdan gelýän adamlary şi şerigatyň hokmy diýip, şulary hem sylamaklyk gerek inşallah taala. Ondan soňra Pygamberimiz aýtýar: "Ve men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir, felyekul hayran ew liyasmut." Her kim Allah bilen kyýamata imany bolsa, şo taýda hesap-kitap bar. Düýn gabyr bir bende aýryldy familiýalar, Tasyryň familiýalaryndan. Oşoň gömmäne gitdik otam. Allah ta maňa towfyk berdi, o şol jesedi ta gabra barynça göterişip, şo taýda goýduk. O men aýlanyp gabryň içini gözledim otam. Otam şo gabryň içini men awwal-da görýän, ýöne şo taýda hakka aýt. Ýadyňa düşüp dur da sen işdä getirjekler saňa. Eltip okajaklar şeýler. Otam gargy goýup, bar ýok gumy guýup, a çykyp gaýtdyl indi. Bizi-de bir gün şo ba. O şonça hesap-kitap bar öwde. Ha, saňa şu dünýede-de, o dünýede hesap juda gane, şu dünýäň özünde-de ämallaň baz taby bar zindegide, Pygamberimiz diýýär, Allah bilen kyýamata ynanýan adam bolsun, fel-ýekul haýran. Ona dogry keplesin. Gawy keplesin. Ha. Gawy sözlesin, biriniň göwnüne degmesin. Ýok. Gowy sözlemäne ýeri ýokmy? Onda sakyt otursyn diýipdir. Ýagny nahak kepleme, gewine degme. Ha, bir adamyň ýüregini ynjytma. Biz berhordumyz şform bolmaly. Käwagt bolýar bir adam çyndan ynjytýar. Öten agşam men bir ýerik bardym. Men-de gaharym geldi oňa ýa. Öten agşam men bir ýerik bardym. Otam o diýdi, sen kyn görjek bolsaň görüp gal diýdi maňa. Men-de saňa aýtýan diýdim men. Sen-de kyn görjek bolsaň görüp gal diýdi. Näme diý? O jürese bolýar. Burada işimi çyp bardym dermanga. Otam äsen täbler onak. Öz äleminde. O men izhar nazaýty etdim. Näme berhorduň näme bolsun diýip. Ama gyzyşdyk bir mugdar. Hom ahyr şeý diýip aýtdy, Sen gyn görjek bolsaň görüp gal. Dost, men-de saňa aýtýan şony diýdim. Sen-de gyn görjek bolsaň görüp gal. Ahlagyň dogry däl dost diýdi. Ahlak adamy ýani beter bar ahym, hata diýanatda olar ki da molla görýär. Biz hem beter oňa gawy bolmaly. Bilýän, beter biz gawy bolmaly. Käwagt bolýar, biz-de körden çykýas, Allah Taala maaf etsin. We başga bir hadysda gelipdir, Pygamber aýtdy, Men samata neja diýipdir. Her kim sukut etse, nejat tapar diýip. Sunan Darimide gelýär. Bir bab baratdyr. Sunan Darimide. Şonda sahabalaryň zatlaryň şu fetwa bermeklikde, bir soraga jogap bermeklikde şer'i mesaillerde gaty ehtiýat etýärlermiş. Rawi riwaýat etýär şo taýda, men diýýär 120 nefer ensarylar gördüm, ähli Medinäni gördüm, 120 nefer diýýär. Onam gelip bir bir mesele soraýar diýýär, o diýýär, sen aýt diýip aýtýar. Ýok, sen aýt aga. Sen aýt aga, dogry şeýdip dur diýýär. Başarsana fetwa berjek ýerden. O näme diýip? Çünki Kuran şuny bize hokm edipdir. Aňk aňryň bir zadyň aňryna ýetmeseň aýtmaly däden. Wa la taqulu lima tasifu alsinatukumul kezib hada halalun we hada haramun litefteru alallahil kezib innellezine yefterune alallahil kezib la yuflihun. Sahabalar gorkupdyrlar şu aýatdan. Wa la taqulu lima tasifu Elsinetukumul kezib ýalandan öz diliňiz bilen ýalandan biduni elim dogry dogry dälini bilip duraňak aň aňyrsyna ýetip duraňak hemin türi bir zat eşidipdirsiň görüpdirsiňmi kelläňe şorum gelýä we la tekulu aýtmaň lima tesifu elsinetukumul kezibe ýalandan öz diliňiz bilen aýtmaň hada halal we hada haram. Bu halal, bu haram diýip, hemin türi biduni ilm keplemäň diýipdir Allah Taala. O näme diýip? Litefteru alallahil kezib. Biduni ilm kepleseň, Allah Taala ýalan baglap durun. Şo näme? Sen wagty bir zat halal diýýäň, ýagny aňa Hudaý şuňa ijazat beripdir diýdigiň. Wagty sen bir zat haram diýýäň, ýok şerigat şuny Hudaý şuňa ijazat bermäpdir diýdigiň. Odam seň aýdanyň ýalan kep bolsa näme bolýar? Sen Hudaý, Hudaý şeý diýipdir diýip aýtýaňda, Hudaýy ýalan baglap dursuň bolýar. Allah Taala tehdit edipdir. Innellezine yefterune alallahil kezib la yuflihun. Bişek olar eke ýalandan fetwa berýärler. Allah şeý diýdi diýip, Allah beý diýdi diýip, şerigat şeý diýdi diýip, şerigat beý diýdi diýip, beduni ilim kepleýärler. La yuflihun. Imansyz giderler diýipdir. Sahabalar şondan gorkupdyrlar hewanagat. Imansyz gider ol adamlar eke beduni ilim fetwa berýär diýipdir. Oňşa taýdan musulman dogan garaça adamlara Eşden zadyny, o-da bir hakkany ulamalardan eşitse, men-ä şeý diýip eşitdim, şeý diýip aýtmaklyga ejaza bar. Ýok, sen bileňak dämi? Şu bilemak diýmäni öwrenmeli. Bilemak diýmek Hadysda gelýär tagsyr näde şo? La adri nisful ilm welin. Bilemak diýmek Pygamber sallam ylmyň ýarysy diýipdir. Bilemak. Bilemak diýmek aňsat da ýöne. Haçan kyn bolýar? Ýumruk gazy olan sen indi bir zat sorasa dehretden. Şonda gyn bolýar. Öz deňe deňe gygyryşyp kesip ýarsyň. O şoma özüni öwretmeli biz. Pygamber Hudaý sen pygamber bola bola pygamber men bilemak diýipdir. Behterin ýer ýeriň ýüzünde nirde diýipdirler? Pygamber men bilemak diýipdir. Behterin mekan nirde gaş ýeriň ýüzünde? Men bilemak diýipdir. Hazret Cebrail aleyhisselam gelipdir. Ya Cebrail sen bilýäňmi? Men ne bilemak diýipdir. Allah tebarek we taaladan sorapdyrlar. Onda ýeriň ýüzünde behterin mekan mesjitde diýipdir. O zaman şu musulman dogan şu bilemakdy men samata nece bilmeýän sukut etseň sen nejat tapdyň bileňakda. Ha menä bilemak. Şu bilemak diýmän öwrenmeli. Molana Mehmet Yusuf rahmetullahi aleyh Ýaňy ussat aýryldy. Allah rahmet etsin bendäni. Şo bendäň huzurynda biz 400 ders aldyk. Oşa 83 ýaşly şo wagt biz gatnaşdyk. 50 ýyl Sahih Buharyny jildi ýeke do ders beren adam. Marful Kuran diýen hadis kitaby hadis hadis tefsirinde terjüme edip bar ordudan marahim kitaby çykaran adam. Başga bir näçe tane kitaby bar. Onda-da barha bize piş geldi. Ussatdan şo jemde bir zat soraýarlar, hemme şägirtler-de oty. Ussat falan mesele näme bolýar? Fikret diýýär, men bilemak diýýär. O bize birini goýuň. Eşitmek zadynda hem başga tagsylardan bu kefe az eşidilýär. Ha, 50 ýyl berse Buhary dersi men bilemak diýýär. Onuň birini goýdäň, o näme bilemak da men diýýär. O Hudaý menden birden gyssaýdy, hem gürrüň tökedeýin. Ussat Allah rahmet etsin, her ýyl haja giderdi biz. Her ýyl haja gitýär. On bizde şundan baryp 1800 kilometr da barýar barýançaň goşda. Daş ýola. Ha 1500 de bolsa kän zat. On bizde şundan ders gitýär. On bu da haý dersi goýup haja çykyp gitýär. Bir ýyl şeýtdi ol. Ýene indiki ýylda şeýtdi. O men ahyry ýazyp berdim oňa. Ussat şu ders möhümmi ýa şu Mekge möhümmi diýip. Biz baryp falan ýerden gelýäs ders diýip, bize siz diýip gelýäs. Sen men goýup haja çykyp gidýän diýdi. Gidende-de bir aýdan bäri gelen aga. Bäri hajadan kär 10 gün bolsa boljak. 15 gün. Bir aýlap gelýär şu zat. Oňam şeýle namany alyp okydy. Men ruraslygymy bilýän ussat. Men şo zaman maňlaýynda oturdym ussadyň. Oňam şeýle gözledi. Şuma näme eş diýdi, men ha men ýazdym diýdi. Ders muhimme diýdi. Ama in eşka Mekke mara nemizar diýdi. Mekgäň şowgy şu diýe goýan akş diýdi. Şeýle gitmeseň bolan ak. Ýene hem de der töküderdi togram. Şu taýdan Allah Taala hemmesine towfik bersin. İnşallah şol bilemak diýmekligi Şonuň çyndan öwrenmeklik gerek. Hanwada-da şeýle. Ogluň bolsun, gyzyň bolsun, wagty bir zat bileňak dämi? Mesaly şer'i bolsun, ýa haýsy bir zat bolsun, şonuň hakynda bilemak diýmeklik inşallah öwrenjek bolýar. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.